Türkmenistanda ilatyň arasynda Türkiýe gitmäge islegler uly bolmagynda galýarka wiza almak isleýänlerden edilýän talaplar hem artýar. Talap edilen dokumentleriň käbiri Türkiýe gitmek isleýän adamyň izyna gaýdyp geljegini kepil geçmeli. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary 3-nji ýanwardan güýje giren täze talabyň türk wizasyny almagy tinanşýan Türkmenistanlaryň onsa da maňsat bolmadyk tagallalaryny artdyrýanlygyny aýdýarlar. Radiýalyk deklarasiýasy notarius tarapyndan tasdiklanmaly, resmi namalaryň üstüne goşuldy. Mundan öň adalet bölüminde notarius tarapyndan tasdiklanan kepilnama Türkiýanyň wizasyny almak üçin ýüz tutýanlardan talap edilýän dokumentlaryň biridir. Bu kepilnamany siýagat etmekçi bolan adamyň garyndaşlaryndan biri berip notarius tarapyndan tasdiklatmaly. Bu kagyzy almagyň özü de kyn iş bolup, öz ýakynyna kepil geçýän adamdan edilýän talap hem uly. Kepil geçýän adam döwlet idarasyny işlemeli. Wiza aljak bolýan adamyň izyna Türkmenistana gaýdyp geljegine güwä geçmeli. Dip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda türk wizasyny almak üçin dokumentlerini ýygnaýanlaryň ençemesi zeruri resmi namalaryň sanawyna ýene bir talabyň goşulmagynyň garaşylmadyk kynçylyk döredýänligini Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdylar. 3-nji ýanwarda türk wizasyny almak üçin talap edilýän resmi namalaryň sanawyna notarius tarapyndan tasdiklanan radiýalyk deklarasiýasy goşuldy. Bu barada habary çap eden Türk Wiza Merkeziniň web saýtynda täze talabyň girdilenligi barada maglumat berilýär. Ýöne görkezilýän salgyda jikmejik düşündürüş we deklarasiýanyň teksti ýok. Wiza merkeziniň resmi maglumatynda gyzky wagtlyk syýahatçylyk wizasyny almak üçin türkmen raýatlaryndan talap edilýän resmi namalaryň sany 17 punktdan ibarat. Olaryň arasynda adamyň şahsiýetini tasdiklayan dokumentler, sosial statusyny we maşgala ýagdaýyny görkezýän kagyzlardan, şeýle-de onuň işleýän ýerinden kepilnama, aýlyk hakynda maglumat we bank hasabyndan soňky 3 aýyň hasabaty ýaly resmi namalardan daşary dürli himayetkarlyk hatlary, ýakynlarynyň borçnamalary, kepillendiriş hatlary girýär. Habarçylaryň sözlerine görä türk wizasyny almak üçin köpçülük syýahatçylyk agentliklerine ýüz tutýarlar. Emma wiza üçin dokumentlaryň köpesini toplamakda ýardam berýän agentlikler adalet bölüm tarapyndan tasdiklanýan resmi namalary almakda kömek edip bilmeýärler. Ähli vilayatlarda syýahatçylyk agentlikleri bar. Syýahatçy hökmüni Türkiýeге gidýän raýatlaryň köpüsi şolary saýlap alýar. Ýöne şol agentliklerin üstü bilen dokument toplajak bolsaňy, ýakyn bir howsarynyň kepil geçek adam tapmaly. Olam hökman döwlet idarasyny işleýän we aýlyk alýan bolmaly we ol Türkiýeге gitjek bolýan adamyň izyna dolanyp geljegini güwä geçmeli. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda wiza düzgüni 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda girdildi. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň hökümeti öz raýatlary üçin wiza düzgünini girdmek haýyşy bilen türk tarapyna ýüz tutdy.